Herkese selam dostlar, yağlarınız olmuş, canına sağ olun. Yeni de sizin bilen tədəci videoda ben Ahmet Meredov. Mehran dostlar, bugünkü videomuzda bir näçəňiz gyzyklanýan Amazon sowdasy barada kysgaça öz bileninin biraz informasiýasyny paýlaşmakçy. Edil Amazon'la sowda etmek barada däl, Amazon'na hani handmade diýilýär, elde öndürülen haritleri satylýan bir özüniň aýratyn bölümi bar. Mesela bu misal okunda käbirleriňiz diýil agaçdan bir zatlar ýasan bolup bilersiňiz, ýa-da käbir dergärler bolup biler ýa-da hani bir sumkajyk diýil ýastajak bilen üýtgeşijek bir zatçyklar çağlar üçin bir eňneşiklik diýenleriňiz bar bolup biler. Ana şolar barada hani özüňiz öndürýän haritlaryňyzy Amazon'da nädip satmaly? Ýani uly firmalaryň, kompaniýalaryň öndürýän zatlary däl, elle öndürülen kiçirak hani home business ile öy biznesleri öy bizneslerinin öndürülen haritlaryny Amazon'a nädip satmaly, nädip goýmaly şu zatlar barada gysgaça öz bilýänimi paýlaşmakçy. Ondan hemen başlaýar. Dostlar, ilkine başlamadan eger kanala agza der bolsaňyz agza bolmagy, like basmagy we kommenter ýazmagy ýadyndan çykarmaň. Siziň like'yňyz, kommentariýaňyz maňa öýtgeşik peýda getiren ok ýöne videomyzyň hasam öňe çykmagyny peýda edýär. Ýani bu videoda belki hani elinde hünäri bolan adamlar bir kömegi deger, özleriniň haritlaryny bir dünýä bazaryna çykaryp, çübüsine bir manat pul gazanmaga kömek eder. Dostlar, inni özleriniň ýöneýte saýdy bar, häzir. Tak, ilk men siziň screen share edeýin. Share. Inni dostlar, özleriniň ýöneýte web saýdy bar. Ilkä oňa girýäs. Amazon Handmade diýip ýazsaňyz çykýar tamamyna Amazon Handmade. Yani elle öndürülendik geçen servis Amazon. İlkinci yani sayt vardır servis Amazon. Şuna girýäňiz. Indi şu ýerde zat diýär. Millions of customers Amazon Handmade diýär. Milyonlarça diýär müşteri diýär. Hani zat edin Amazon elle öndürülen bölüm bilen milyonlarça müşteri diýär ýetiň diýär. Yani öz hariýetiňizde milyonlarça adama satyň diýär. Indi şu ýerde hani özleriňiz gyzyklanyp görüp bilersiňiz, belki bu ýerde dil saýlama mümkinçiligimiz barmy? Şuada dil saýlama mümkinçiligimiz ýok. Ingliz diline çykýar, ýöne başga ýurtlarda belki başgarak çykýan bolmagy mümkin. Näme üçin elle öndürilen? Meselem şu ýerde görýän bolsaňyz, tekstil bilen baglanyşykly bir zatlar bar. Bu ýerde zatlar gyzlyn nämesi ýok, näme şu fee töleg. Meselem siz harydyňyz sataňyzda sizden alynýan üýtgeşik töleg ýok. Custom profile yani bu da sizin özüňiz üçin aýratyn bir profile döredip berýär. Indi şu ýerde seredýän bolsaňyz zat ýadyňyzda galy dämi? Sen Amazon.com'a ýerleşýär, ýöne biz başdaky handmade diýip ýazmada şo çykýar. Goşulmagy taýýarmy diýär. Indi meselem şu taýdan bu ýerde soraglar bar, bu zatlara seredişdir görüplersiňiz, start selling today. İlkine şunu aýdaýyn, Amazon'na el beýlekleri ýaly beýlek meselem Xitaydan haryk getirip satýanlar bolup biler, ýa-da başgarak diýeli oýunjak satýanlar bolup biler. Ana şolaryň kıyaly Amazon'da öz magazynyny açmaly ilki bilen görýän bolsaňyz aýlyk $40 tölegi bar we her haryk satanyňda ondan hem alýan özüniň prosenti bar. Indi şu ýerde görýän bolsaňyz. Indi şu ýerden göni biz zat taşyrýarys. Apply now, ýani şu ýerden taşyrýarys. Haýsy bazarda satmagy isteýäňiz diýär. Amerika Birleşik Ştatlary, Kanada, Meksika, United Kingdom, Germany, France, Spain, Italy. Biz hani gel Amerikan saýlaly meselem başga ýurtdakylar, Türkiýedakylar ýalňyşmasam etýän bolup bilýärler. Türkiýeden mümkindir şu ýerden synap men anyk bilemok. Şu ýerde diýmä mümkin men Türkmenistana ýa-da men plan ýerde ýöne harit öndürip bilýän bu ýerden Amazon'a satyp bilemok. Meseleder uğradyň bile satarsyň. Hem siz gazanýarsyňyz hem men. Indi geleli Amerika Birleşik Ştatlary başladyk. Özüňiz barada gurrun beriň diýär. İlki yani Ahmet, familyamız Meredov, e-mail Meredov 194, type e-mail, hani e-mailini täzeden ýazyň diýär, oňa da ýene de täzeden ýazýar. mail.com. Ops. Indi. Näme diýip, what type of maker are nähil öndürýän, siz nähil bir öndürüji diýär. Ýeközüň, yani özüm işläp öndürýän ýa-da 20den az işgärim bar. Ya da hani bir grup bolup işleýär, ya da başga diýär. Diýelim meselem şu ýerde
Eber 3-4 sanak adam bolup öndürýär. Meselem deri biz tikinçi, 10 san tikinçi. Ine make less than 20 employees, yani 20 işgärden az 12-13 adam bolup bile işleşýär, şonu öndürýär. Indi bu ýerde haridiňiz barada, etýän işiňiz barada bize gysgarak gurrun berdi. Yani sizin haridiňizde näme zat şulaňa hässi diýe sizin haridiňizde dogry gelýär. My product are handcrafted, yani elle edilen, hand altered, handcraft bolanna näme diýsem, hani ağaçdan da atdan bir zat oýup zat ýasaýarlar, ýalňyşmasam şo bolýar. Hand altered, muny anyk bilemok. Bunu sizin gydyklan görüp bilersiňiz. I don't make own product. My own product, I customize each one based on the buyer's request. Yani men öz haridimi öndüremok diýe ýöne zatlar boýunça aljylaryň dadyna görä men customize edilýän. Her kim öz isteğine görä meselem diýeli. Stakançyk üstüne at ýazyp berýän ýa-da guljaga diýilmek beren, hani şonuň ýaly prosta custom hyzmat edýän bölüm bar. Ýa-da zat diýe meselem men diýe bazardan 50 edilen zatlar satyn alýan we ony marker from makers and sell them. Öndürýän adamlardan satyn alýan we olar we satýan ýa olar. Hani özüňiz haýsynda zat etseňiz saýla bilýäňiz. Ondan sonra şöyle bir näçe soraglar bar. Geleli meselem biz şundan bilen başlaýar. My products are handcrafted, yani biz elde edilen, taýýarlanan bir zatlar. Näme diýip product process, I design and make my own product. Hani men özüm dizayn etýän we özüm öndürýän. Done by you and your employees. Sizin haridiňiziň näçe prosenti siz tarapyndan we sizin işgärleriňiz tarapyndan edildi? Meselem käbir adamlar zat etdi. Diýeli Mayka, diýeli Hytaýdan alyp gelýär, ýöne etiketkasyny özleri gelmeýär meselem. Hani uje bul eýýän belki 1 ýa-da 20% sizin elinden geçen 70% başga bir kompaniýanyň elinden geçýär. Şonuň ýaly ýöne diýel biziň haridimiz ponu özümüz öndürýän bolsak, onu 70-100% bize degişli özümüz öndürýär. Indi meselem şu ýerde zat, yani step by step description of your process diýär. Zat diýär. Öz haridiňiz barada we proses barada gysgaça gurrun berdi. Meselem gelip şunu zat diýeli. Handmade meselem şunu ýazyram. Ýalmasa handmade bags diýeli. Yani şunu hazan bir ötküdeli. Mesela men adijak bolýan adam elle öndürülen fashion sumkajyklar, bags. Ondan sonra diğeri surat soraya. Indi meselem seretdim bu videonu düşürmezden. Näme ulanıp biler, näme oýup biler diýip. Instagram'a seretdim, haly sumkalar diýip bir zatlar eken Instagram'a girin. Haly sumkalar. Şol has ünsümi çekdi, hakykatdan elde öndürülen zat. Ondan şolaryň sumkalaryny ulanmakçy şu adna haly sumka. Instagram'da görýäňiz barsa seretip görüp bilersiňiz, haly sumka diýip girýär. Şular sumka satýarlaryny. Şular hemmesi elle öndürülen öz zenanlarymyzyň öndüren haritleri. Mesela men şundan 3-4 sany furadan şunu goýjak. Ýöne bir misal hökmünde. Näme diýe haly sumka imo da satýarlar. Nomerlerini belläň dostlar, gyzlar ýa-da hatda oglanlar. Sevgiliňize ýa-da ýakynlaryňyza, doganlaryňyza ejeňize sowgat almak isteseňiz gön jaňlaşyň 62 83 50 17 haly sumkalar. Indi seredýär şularyň sumkalary goýuja. Meselem bilemek men anyk baha näçe bularda namadyklar bar eken, şunu galjyklar bar eken. Indi şu sumkalary goýup görmekçi. Men 3-4 sanatyň suratyny ýa-ni sketchat edip aldym. Şolary goýup görelim. Meselem şu sumka goýuja. Hani bilip bolmaýar, belki taşerrüf dağlarynyň wukusuna yarasa, onna hani şular belki $50-60 satyp bilseň, bilemok, hani belki bularym eýýäm $30-40 satýan bolmaklary mümkin. Näçe satýanlaryny bilemok. Diýelim meselem näçe bolsun? 4 ese gymma satyp bilerler. Bularyň satýan bahasyndan. Näçe satýandyrar? $10 bardyrmy? 1 milyon. $10 bolsa gel biz şunu $50 diýelim. Suratlar men ýa sketchat edip aldym. Şutaýdan şu suratlar ulanaýyn. Şudan surat. Tak.
Yine insan kıynağı bulanları. Eğer şular men şu haridimi kabul etse halısım kadar videonu görýän bolmagy mümkin uğradarım men. Sizin haridiňiz bir bolsa saat etdim ben ýöne bir mysal hökmünde ulanaýyn diýdim. Eger hallaryňyz kabul etse $50 Amazon'a satyp berilsek 15% tagym Amazonyň özü alýar, satylan haritden her haritden 15% özüni alýar. $50 satsak näçe galýar bize? Tak, şu ýerde bir $40 gowrak elimize gelbiljek ekenne. $40 gowrak ýalňyşmasam tek saplap görmeli. $40'dan şunu elimize gelýär satyp bilsek. Ve hallaryňyz men aljak onda sumkalaryňyzy $10'dan $15'dan men alyp bilýän. Eger şunu kabul etseler. Indi kategoriýa saýlaýar. Kategoriýada da şu handbags ine. Handbag, şuna handbag diýip ýazaly. Beýlek bag diýende abişni beýlek sumkada gözleňe handbags. Indi tak, bular özüňize bagly. Meselem ýönekeje zat diýeli friend family currency'ler ýa-da Google'dan diýeli bolýar. Men konform edýän we şuny uğradýan şu. Eger şular men haridimi kabul etse, daway sen şu haritlaryň Amazon'a satyp bilýän diýse, onda biz Amazon'dan aýratyn magazin açjak, aýlyk $40 төлegi bilen we şu haritlary satmaga kömek etjek we muň esasy handmade'de Amazon'un gollayan tarapy bu haritlary öňe çykarmaga kömek etýär. Meselem şul 50 edilen zatlar diýädänim munyň zadyny beýlek haritlary görä bir professionallyk görkezýär. Şu haritlary satmagyna kömek etýär. Şoň üçin Amazon sizden 15%-den alýar. Yani öz haridini milyonlara getirip daway şunu alyp olara satyp berýän üçin her haridiňizden 15% pul alýar. Bu zatlar has giňişden gurukdan görüp bilersiňiz. Submit edeli. Bir de blok kalırdı. You answer must be between handmade fashion näme 50 ve 5 karakter aralığında yazılmaly. Tak. Näme diýip bilersiz? 20'den az olmalıydı 18. Kabul eder miken? Ne göreli? Yine de. 50 karaktere yetmedik mi? Bir näçe nokot goýaly. Bu prosesy mysal hökmünde ýöne siz buňa başdan sowma etmeň. Hakykatynam oturup bolna ýa-da eger haridiniňizde göýdüňiz ýetse. Kabul et wo gitdi. Tim Handmans will review your application. You can expect to receive response. 10 günün içinde size habar berýärler. E-mailme uğratýarlar, okey ýa-da ýok bolano. So eger şu ýerden basýarsa, zatda dur, review your application. Şimdi şunun ýaly, eger kabul etseler, ondan ýanky siziň öndürýän, öýüňizde öndürýän haritlaryňyz. Her kim bir zat, her kimin bir özüniň başarýan zady bar. Zat etseňiz, tak. Men şunu aşagalayyn. Şunu açyp bolýarmy? İyi de galdy. Ýa-da şunu näde açmaly? Aýdy ýani videona da edilmedim, şu an polny ekran edilmedim. Diýelim meselem her kim özüniň öndüren harity bar. Bir öýde agaçdan bir zatlar ýa-da çemçeçik ýasaýar. Ýene bir şaýtyp ýasaýar, ýene bir zat ýasaýar, ýene bir aýakgaby öndürýär. Ýene bir çagalar üçin bir ýasyjak öndürýär, ýöne güllüje bilmem, ýani ýasyk dälle Mickey Mouse'un kellesi meselem. Ana şonuň kyýaly her kim bir zatlar öndürýän bolsa, custom 50 öndüren haritler edip Amazon'a satyp bilýäňiz. Eger diýelik ýanky videoň başynda da diýdim. Başdaşlar ýurtda bolsaňyz, o ýerde de size şert ýok bolsa, açmany da etmäni. Kabullaşyň Instagram Ahmet Bereslik girýän. Öz haridiňiz uğradym, men siziň adyňyzdan tapşyrmaga kömek edip bilerim. Onda dostlar video göňüňize ýaran bolsa, halka bir peýdasy deýtin, köp adam görülsin diýseňiz like basmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.